والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله مولانا العظيم وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وقف النبي صلى الله عليه وسلم على قليب بدر فقال هل وجدتم ما وعد ربكم حقا ثم قال إنهم الآن يسمعون ما أقول لهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين يناديهم رسول الله لما يناديهم رسول الله لما قذفناهم كباكب في القليب ألم تجدوا كلامي كان حقا وأمر الله يأخذ بالقلوب فما نتقوا ولو نتقوا لقالوا صدقت صدقت وكنت ذا رأي مصيب لنا شمس وللآفاق شمس وشمسي خير من شمس السماء فإن شمس الناس تطلع بعد فجر وشمسي تطلع بعد العشاء Hemmeleriňiz ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutadayyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 108-lenji bagşy, 108-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Taala hemmelerimize Sahy suratda eşitmeklige we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindeginamalaryndan we olaryň şagirdany desti awwallarynyň fidakarlyk we wepadarlyklarynyň we karnamalaryndan täsiri musbat alyp, öz zindegimizi şolarga mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Gablan eşitdiňiz ki, Gazweýi Bedri Kubrada Allah Taala magruru mutakabbirlik bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlary istisal etmeklik üçin, katli-am etmeklik üçin. reýşekel etmeklik üçin plany şum we habis batyn bilen gelen kafirlerini Allah Taala Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň şagirdi desti awwallary Muhajirin we Ansar ridwanullahi aleýhim ajmain bularyň fedakarlygu jannisarlygu wepadarlygynyň tawassuty bilen Allah Taala öz duşmanlaryny we dininiň duşmanlaryny halak etdi. 70 nefer başumuli ketde-ketde serdarlary bilen Katl boldy, jähenneme resit boldy we 70 neferi hem destgir boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meýdany Karyzaryň ahyrynda özleri bezaty hut kafirleriň üstüne hüjüm etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir gysym topar alyp Şahatil wujuh diýip, kafirleriň üstüne sepdi we özleri we sari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin arzuhas samawatu wal ard. Bul aýat-y şerifäni okydy. Seyuhzamul jem'u we yuwalluna dubur. Bul aýaty okyp paýgamberlerimiziň özleri kafirlere tarap hüjüm etdi. Sahabai kiramlarga Bularga täzeden bir kuwwat hasyl boldy. Bularynyň özi ýene hem deste-jem'i kafirleriň üstüne hüjüm etdiler. Bil-ahyra Allah Tagalanyň fathu nusraty bilen, perişdeleriň mededu ýary bermekligi bilen we sahabai kiramlaryň joşu jezbesi bilen kafirler şikest diýip, maktul bolup, esir bolup we bazylary gaçmana başlady. Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhu kablan eşitdiňiz ki, bularynyň özi bir kafyryň yzyndan takyp edip barýan pillasynda ol kafyry öz gylyjy bilen uran pillasynda onuň demir zireleri barlygy sebäpli bularyň gylyjy döwüldi. Gylyç döwlenden soň dessesini taşlap, bularyň özi kafyryň üstüne hüjüm etdi we ony ýykyp, we onuň damagyny dişläp, kekirdegini we onuň gyzylözegini soguryp, şul halatda olarynyň özi bul kafyry katl etdi. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardy. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, meniň gylyjym döwüldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olaryň ellerine bir hurmanyň daragtynyň bir şahasyny berdi. Mana sen şunuň bilen mukabele etginiň, Allah Taala muny seniň eliňde şemşir aýlandyrar diýdi. Hazreti Abu Dujan razyýallahu taala anhu beýan etýärler. Men şol hurmanyň şahasy bilen Kafyrlaryň gerdenlerine ursam gerdenlerini gyrk ýörte, bul meniň elimde bir şemşiri buran aýlandy diýip Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We hemçinan Hazreti Ukkaşa ibni Muhsin razyýallahu taala anhu munuň hem gylyjy döwülenti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň ellerine hem bir taýak berdi. Bul taýagyň özi Allah Taalanyň kudraty kamylasy bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mugjyzasy bilen bul hem bir ötgür şemşir aýlandy. Kafyrlaryň endamlaryny gyrk ýörti, kafyrlaryň bedenlerine zahm et ýörti we bul ötgür gylyç bolup galdy. Hazreti Ukaşa ibn Muhsin razyýallahu taala anhu ta uruşyň ahyryna çenlin şul agaç şemşir bilen uruşdy we muňa Al-Awn diýip lakap berdi we bul gylyjyň özi teberrukan olaryň ellerinde her jihadyň meýdanynda bolýurdy we bil-ahyra bul gylyjyň özi Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň zamanynda fitne-i irtidadyň wagtynda şu pillasynda hem bul gylyçnyň özi bardy ki şol uruşda hem bul. Agaç gylyjyň özi demir gylyçlardan görä zyýadarak kar berýärdi. Bul aziz kowumlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mugjyzasy ki taýaklaryň özi, hurmanyň şahalary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dualarynyň berekedinden, sahabalaryň yhlaslarynyň berekedinden sahabalaryň ellerinde demir ötgür şemşirden hem görä zyýadarak bularynyň özi iş berdi subhanallah diýiň bu awazy bilen. Sahaba-i kiramlaryň özi wakyýan bul uruşda öz wepadarlyklaryny, fidakarlyklaryny görkezdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhunyň alylaryna öz inagalaryndan kaýsy birisi bularyň warynyň aşagyna geldi oňa As ibn Hişam diýerdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu bagaýry inagadarlygu, kowumdarlygu, daýy-ýegenligu, hyşawantlyga lihaz etmän näme üçin iki ol kafirdi, müşrikdi, Resulullanyň mukabylasyna gelenti, onuň özi dad-u ferýat edip ýalbardy, amma Hezreti Omar razyýallahu taala anhu onuň dad-u ferýadyna garaman, ony şol meýdany karyzarda Allah Tagalanyň ryzalygy üçin, Yslamyň serbelentligi üçin katl etdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We hemçinan Hezreti Musab ibn Umeýr Abderi razyýallahu taala anhu bularyň dogany Abu Aziz ibn Umaýr diýerdi, Bul şol uruşda esir boldy. Ensar sahabalardan kaýsy biri muny esir edip, ellerini daňyp alanty. Hezreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu duşundan ötüp barýardy. Onsoň bularyň özi Ol Ansar sahabaga garap aýtdy ki, Meniň bul doganymyň iki elini hem gatyrak daňgynyň, munuň özi köp şerir, köp zalym, munuň özi musulmanlarga islamyň hylafyna we sahaba-i-kiramlarga gaty zulm eden, munuň iki elini mähkemrak daňgynyň boşanmasyn diýdi. We munuň enesi hem maldar döwlet-u sermaýasy kän, saňa Fidýäni zyýadarak berer, muny mähkämräk daňganyň diýdi. Soň Abi Abu Aziz ibn Umaýr bul agasyna hitap edip aýtdy ki, Seniň inagadarlygyň nirä gitdi? Seniň inagadarlygyň, kowumdarlygyň nirä gitdi? Maňa ýagşy syparyş edip otyrsyň. Bul neperiň özi menä boşrak daňyp goýanty, amma sen meni gatyrak daňmaklyga maňa hukm etýärsiň şu rakam halatda diýip munuň özi jowrandy. Amma Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Sen meniň doganym däl, näme üçin ki sen kafir sen, müşrik sen, Murtet bidin sen! Sen meniň doganym däl, belki meniň doganym mana şul şahsyýet Ensar sahaby ki seni esir eden bul musulman, imandar, Resulullanyň şagirdi, Islamyň pasbany jannisary, şol jähetden meniň hakyky doganym, manawy doganym, meniň mana şul Ensar, sen meniň doganym däl sen bigana diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Sahaba-i-kiramlar eger ene-agalary narawa bolsa, zalym bolsa, kafir bolsa, müşrik bolsa, bidin bolsa, ony özüne dogan tanyn ýokdular, ondan hergiz-hergiz difa eden ýokdular, belki, Yslamyň ýolunda, diniň ýolunda, eger olarynyň özi kafirleriň safynda bolup meýdany karyzara gelse, olaryny katl etýärdiler. Amma olarga inagadarlygu, kowumdarlygu bul zatlary hergiz lihaz eden ýokdular. Bilahyra kançaha sahaba-i-kiramlaryň özi öz ýakyn-ýakyn inagaw kowmy-garyndaşlaryny bul meýdany karyzarda olarynyň özi katl etdi. Olaryň inagadarlygyna, kowmy-garyndaşlygyna lihaz etmedi. Yslam üçin, Kuran üçin we Allah tebarek we taalanyň permany üçin ol Inagalary ki olar kafyryň safynda kafyr bolup gelipdiler, müşrik bolup gelipdiler, islamyň hylafyna gelipdiler, olar eger bularyň gylyjynyň naýzasynyň warynyň aşagyna gelse, daryg eden ýokdular, katl etýärdiler. Bilahyra meýdany Karyzaryň özi hatym boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga aýtdylar ki, Kafyrlaryň maly ganymatlar jem boldy. Musulmanlaryň sahaba-i kiramlardan kança neferler iki şehit bolupdylar? Takryban 14 nefer. Bularyny izzet we ehtiram bilen alyp baryp, jenaza okuldy. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ferman sadyr etdi ki, 70 nefer Kureýşiň maktullaryndan ketde-ketde serdarlarynyň laşlaryny alyp geliňler. We bir meýdany Bedrde bir ketdekem çukur guýy bardy. Ki köp wagtdan bäri onuň suwy istimal bolan ýokdy. Onuň içine her rakam çatallyklar gaçyp, ol porsyp, yslanyp, harap bolup galandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Ol zalymlar ki, kança-ha ýyllap Allah Tagalanyň dininiň mukabylynda nafarmanlyk edip, Allah Tagalanyň dinini paýmal edip, Allah Tagalanyň pygamberine, Resulyna we Allah Tagalanyň dininiň pasbanlary sahaba-i kiramlara zulm etýärdiler. Ol nejes we pelit kafirleri Allah Tagala bu gün zelil we har etdi. Olary alyp geliňler, şol guýy ki, olaryň Çatal, nejes, pelit jisimlerine muwafyk olary getirip şol guýa taşlaňlar diýdi. Sahaba-i kiramlaryň özi kafirleriň serdarlarynyň laşlaryny jemläp, süýräp alyp gelip şol guýa taşlaýardylar. Umaýýa bin Halaf kablan eşitdiňizi ki, munuň özi şol meýdanda maktul boldy we munuň laşyny Alyp gaýtjak boldular. Bedeninde demir ziresi bardy. Bul zirany çykarjak bolsalar, munuň bedeni çişip, bul yssyda bir azrak wagtyň içinde yslanyp galan ekeni. We bul zirany çykaryp aljak bolsalar, elinden tarsa eli gopup gelýär, aýagyndan tarsa aýagy gopup gelýär we kaýsy endamyndan tarsa şol endamy gopup, Bir azrak wagtyň içinde munuň özi porsyp, harap bolup galypdyr. Syrf şuny taşlap bilmediler. Başgalary süýräp getirip, şol çatal guýynyň içine taşlady. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi bul kafirleriň serdarlaryň jesetlerine hitap edip aýtdy, her kaýsynyň adyny tutup Pygamberlerimiz aýtýardy, ýa fulanu, ýa fulanu, ýa fulanu, her kaýsynyň adyny tutup aýtýardy. Eýesurrukum ennekum ata'tumullaha we rasulahu Aýa, sizler muňa hoş bolmadyňlarmy ki, Allah Tagalaga itaat etseňizdi, Allah Tagalanyň pygamberine itaat etseňizdi, iman getirseňizdi sizleriň üstüňize bu gün bul musybatlar gelmezdi. Fe inna kad wejadna ma wa'adana rabbuna hakka. Bizler öz Perwerdigarymyzyň eden wadasyny hak tapdyk. Allah Taala bizlere wada edensi, sizler musulman bolsaňyz, imanyňyzda sabyt kadam bolsaňyz, Allah Taalanyň dinine nusrat etseňiz, Allah Taala sizlerge fathu, nusrat we kamýaplyk berer we sizleri duşmanlaryňyzyň üstüne Allah Taalanyň özi galyp eder diýip bizlerge wada berenti. Allah Taala beren wadasyny Bizlerge hak sabyt etdi we Allah tebarek we taalanyň özi bizlerge beren wadasyny bizler hak tapdyk. Fehel wejadtum ma wa'adakum rabbukum hakka. Aýa sizler hem Allah Taalanyň beren wadasyny hak tapdyňyzmy diýip bularga hitap etdi. Allah Taala kafirlerge wada berenti, Inna a'tadna lil kafirina salasila we aglalan we sa'ira. Allah Taala kafirlerge jähennemiň azabyny, otly zynjyrlary, dozahyň azabyny, kabryň azabyny Allah Taala olarga wada berenti. Sizler aýa indi katyl bolandan soň Allah Taalanyň beren wadasyny hak tapdyňyzmy diýip Allah Taala olarga Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bul kafirleriň serdarlary ki maktul bolup şol guýa taşlanan bulara hitap etdi. Hazreti Omar radiyallahu taala anhu sorady ki Ýa Resulallah aýa bular eşitýorlarmy? Bular eşitýärlermi siz bularga zynda adamlara gep goşan şekilli bularga gep goşup otyrsyňyz? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Kasam Allaha, bularyň özi sizlerden görä ökderäk eşitýär, amma bular jogap berip bilmeýär diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Bular eşidip otyrlar meniň gepimi, amma bular jogap berip bilen ýoklar. Eger jogap berse aýdarsylar ki, ras aýtdyň, ras aýtdyň. Seniň ýoluň hak eken, seniň diniň hak eken. Bizlerem Hudaý Taala kaýsy waidler, kaýsy azaplar ki bizlerge wada eden ony hak tapdyk diýip jogap berersiler diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň adaty şerifelerdi ki bularyň özi her bir meýdany karizara gazwa barsa, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kafirler gidenden soň üç gije gündizläp şo ýerde durup soň gaýtýardylar. Ýene kafirleriň göwnüne gelmesin musulmanlar gaçyp gitdiler, gorkup gitdiler, basylyp gitdiler diýip göwnüne gelmesin diýip, Kafirler gaçyp gidenden soň, meýdany goýberenden soň hem Pygamberlerimiz sahabalar bilen üç gije-gündizläp şol meýdanda durýardylar, Subhanallah diýip awazy bilen. Bulty Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gaýratu, jür'atu, şujaatu, merdanalygy we hemçen sahabai kiramlaryň gaýratu, şahamaty ki bular meýdany Karizardan kafirlerden owal gaçyp gaýdan ýokdular. Kafirler gidenden soň hem üç gije-gündiz şo ýerde ikamat etýärdiler, soň gaýtýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu ýerde hem üç gije-gündiz ikamat etdiler. We Medine-i Münewwerege Pygamber sallallahu aleýhi we sellem beşaret bergüçi, sönjülegüçi, hoş habarlyk bergüçi iberdi. Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu taala anhuny Medinäniň aýak tarapyna iberdi. Hazreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhuny Medinäniň ýokary tarapyna iberdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Usama ibn Zeýd razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Bedre giden pillasynda gyzlary Hazreti Osman razyýallahu taala anhunyň zöwjesi Hazreti Rukyýe razyýallahu taala anha bular keseltiler, meriztiler. Şol jähetden Hazreti Osman razyýallahu taala anhuny Bularga paýwaz goýup gidemsi, sen meniň gyzyma garagynyň we muňa gözleşginiň, sen egerçi galsaň hem meniň emrim bilen galyp otyrsyň, Gazweýi Bedrge iştirak edençe saňa sogap berler. Hezreti Osman razyýallahu taala anhu aglap galdylar Pygamberlerimiziň aýrylanyna. Pygamberlerimiz yzyna öwrülip tesella berýärdiler ki, Saňa Allah Taala Gazweýi Bedrge ýetişençe Allah Taalanyň özi saňa sogap berer, ejir berer. Sen hem şol ýetişenleriň jümlesinden hasap bolýarsyň. Näme üçiniki, sen meniň emrime itaat edip galyp otyrsyň diýip Pygamberlerimiz olarga tesella berendi. Hezreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhu aýtýar, Wagtyky Meniň atam Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu geldi diýer. Men öpüllä maýdarakdym diýer. Wa, men hem Gazweý Bedrge şerik bolup bilmäpdim diýer. Bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aziza, mutahhara, taýýiba, syddyka, afyfa, tahyra Hazreti Rukyýa razyýallahu taala anha gyzlaryny Jenazalaryny okyp we bulary kabyrga defn edip otyrsak, şöpülläsinde atam çapalak geldi diýr. We gelen ugra şul kabrystanlykda ähli Medinäniň özüki üýşüp otyrsylar musulmanlar. Çapalak gelip bir belenträk ýerde durdy we bu duran ugra bizler kabryň üstüne topurlary taşlap bolansyk diýr. Hemmesi jemlenşip çapalap atamyň daşyna üýşdüler diýr. We soradylar, Näme gep boldy? Haýryýetlikmi? Pygamberlerimiz haýryýetlikmi? We bizleriň ene-agalarymyz, musulmanlar haýryýetlikmi? diýip, hemmesi daşyna üýşüp soramana başlady. We Hezreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu musallada, şu namaz okulýan ýerde bularynyň özi durdy we belent awazdan gygyryp aýtdy ki, Hoş habarlyk bolsun sizlerge, eý ähli Medina! Utbanyň özi katyl boldy. Rabianyň özi katyl boldy, Şeýbanyň özi katyl boldy, Abu Jähl ibni Hişam katyl boldy, Zema ibni Eswed katyl boldy, Abul Bahtary ibni Hişam katyl boldy, Umeýýe binni Halaf katyl boldy, Nubeýýe we Munebbeh katyl boldy. Tamamy kafyrlaryň serdarlarynyň atlaryny tutup, bularynyň özi gygyryp hoş habarlyk berdiler, Sizleriň ketde-ketde duşmanlaryňyzy Allatagala katl etdi. Pygamberimiz, Hoş habarlyk bermeklik üçin meni sizleriň ýanyňyza iberdi diýdi. Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhu aýtýar ki, men atamyň ýanyragyna baryp soradym. Eý atajan, kasam Allaha şul gepiňiz rastmy? Atam aýtdy diýdi ki, kasam Allaha meniň gepim rast, şul serdarlaryň hemmesi katyl boldy diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Sahabalar hoşlukdan ýaňa aglanşýardylar, naraýy tekbir gygyrýardylar we hemmeleri bul hoş habarlygy eşidip. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syhhat-u afiýetligini eşidip, bularynyň özi Allah Tagalanyň atlaryny belent edip naraýy tekbirler gygyryşyp, bularynyň özi hoşlukdan ýaňa aglaýardylar we bularynyň özi birek-biregine hoş habarlygu mübarek bat berýärdiler. Bil-ahyra bir azrak sahabalarynyň özi çapalaşyp gaýtdylar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öňünden çykyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hoş habarlyk bereli diýip. Takryban üç gün ötenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem Medinä tarap hereket edenti. Meýdany Rawhaga gelen pilläsinde, Rawha diýen makama gelen pilläsinde, sahaba-i kiramlaryň özi alyndan çykdy we bularyň içinde Hezreti Selme binni Sulama razyýallahu taala anhu bir moýsefidi bardy. Bul belent awaz bilen gygyrdy we aýtdy ki, Ýa Resulallah, we eý, Resulullanyň ýaranlary, sizlerge bul fethu nusret, bul kamyýaplyk mübarek bolsun, sizlerge bul izzetu abru mübarek bolsun, sizlerge bul Allah Tagalanyň fazlu ehsany mübarek bolsun, sizlerge bul duşmanlaryňyz, duşmanlaryňyzy ki kança-ha ýyllardan bäri zulm etýärtiler, şikence etýärtiler, bul zalymlaryň katyl bolmaklygy, Duşmanlaryňyzyň jähennemde resit bolmaklygy sizlerge mübarek bolsun diýip Subhanallah diýip awaz eder. Soň sahabalaryň kaýsy birisi bularga aýtdylar ki, sizler bizlerge näme mübarekbat berýärsiňiz? Hakykatda Allah tebarek we taalanyň özi bularny katl etdi. Bizler şu rakam bir düýelerini Gerdenlerini kesip katl edip gaýtdygy ki olaryň elleri aýaklary daňylyp duşalyp bizleriň allarymyzda durdy, şo rakam düýeleri bizler soýup gaýtdyk diýdi. Muňa bizlere näme sizler mübarekbat berýärsiňiz? Bizleriň elimizden gelen işi ýok. Bul Allah tebarek we taala fethu nusretu kamyýaplygy özi getirip biziň duşmanlarymyzy tenha Allahnyň özi katl etdi diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. We Hazreti Selme ibn Sulama razyýallahu taala anhunyň bul jogabyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem eşidip, Pygamberlerimiz güldüler, tebessüm etdiler we tasdyk etdiler ki, Wakyan ras aýtdyň eý Selma, hakykatda Allah katl etdi bularyny bizler katl edemiz ýok diýdi Subhanallah diýip awazy beren. Allah Taala öz perişdelerini iberip, fethu nusratyny nazyl edip, Allah Taalanyň özi bul duşmanlaryny katl etdi. Bul bizleriň kaýsy bir, bizleriň bir eden kamýaplygymyz, Bizleriň öz eden karnamamyz däl, hakykatda Allah Taalanyň fethu nusratu kamýaplygy bizlere diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara tarap hereket etdiler. We soň Medine-i Munawwara ýetmänkä ýolda maly ganymatlary taksim barasynda meşwere etdiler, maly ganymatlar taksim boldy. We esirler barada, bendiler barada meşwere etdiler. We bular barada fidýe alarysmy ýa katl ederismi? Bularyň şurasyny şo ýerde daýyr etdi. Inşaallahul aziz, aýanda mejlisde huzurlaryňyzda bul wakyanyň ahyry netijelerini huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize bul taryhsaz Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiramlaryň karnamalaryndan sabak we ibrat almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Allah Taala bizleriň hemmelerimiziň ýüregimizde jezbeý din, jezbeý iman, jezbeý islam we islamdan difa etmeklik üçin Kurandan, Kurany merakiz mesjid we medreselerden difa etmeklik üçin sahabalar şekilli jüratmendana bahadyrana gan dökmeklige, jan bermeklige, mal gurban etmeklige Allah Taalanyň özi hemmelerimize towfyk we hidaýat, ihlasy kamyl nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.